Aşgabatyň mekdeplerinde we çağılar baglarynda barlaglar dowam edýär. Bilim resmiýetleri bolup geçýän wakalar barada düşündürüş bermeýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň mekdeplerindäki barlaglaryň rus dilinde tapak berýän klasslaryň ýapylmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Bu aralykda Ortiýetiň Daşary işler ministrligi türkmen tarapyndan rus dilli tapaklaryň ýatyrylmagy barada düşündürüş sorady. Adatlyň habarçylary tutuş ýurt boýunça rus dilindäki tapaklaryň ýatyrylmagyny we paýtagtyň mekdeplerinde barlaglaryň dowam edýänligini habar berýärler. Aşgabatdaky ähli mekdeplerde we çağılar baglarynda barlaglar geçirilýär. Korrupsiýa garşy diýip düşündirýärler, emma aslynda para ilkinji nowatda rus klasslaryna ýerleşdirmek üçin alynan para üçin tutýarlar diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji sentýabrda aýtyldy. Ol 27-nji mekdebiň müdiriniň tutsak edilenligini gurrun berdi, emma bu ýagdaýyň sebäpleri we jekmejekleri belli däl. Aşgabatdaky başga bir habarçymyz rus dilinde tapak berýän mekdepleriň ýene biriniň ýolbaşçysynyň işden aýrylandygyny habar berdi. Şu 15-nji mekdebiň müdiri işinden aýryldy. Rus bölümleri bolan beýleki mekdeplerde şeýle-de ýaşaýan ýeriniň propiskasy mekdebiň yerleşýän ýerine gabat gelmeýän çağılaryň okuyan mekteplerinde arasalaýyşlar geçirilýär. Mysal üçin vilayetli çağılar öň mektep müdirleri olary paýtagtda propiskasy bolmasa-da para peşkeş bilen okuwa alýardy diýip Aşgabatly habarçymyz 9-njy sentýabrda aýtdy. Ondan öň Aşgabatdaky 7-nji we 64-nji mekdeplerde geçirilen barlaglar barada habar berilipdi. 30-njy awgustda Türkmen News neşri 64-nji mekdebiň rus bölüminiň ýapylýandygy barada eglan edilen soň okuwçylaryň enatalarynyň protest bildirenligini şeýle hem mekdebiň müdiri Bäşim Gaýtnazarowyň işden aýrylandygyny habar berdi. 1-nji awgustda Adatlyk radiosynyň habarçysy Bäşim Gaýtnazarowyň keselhanadadygyny we onuň ýagdaýynyň agyrdygyny habar berdi. Rus dilinde tapak berýän klasslar vilayet mekteplerinde de yapıldy. Adatlyň Lewapdaky habarçysynyň sözlerine görä, orta mektepleriň mugallimlerine rus dilinde tapak berýän klasslaryň mundan beýlek açylmajakdygy we okuw programmatyndaky rus dilini öwretmek tapaklarynyň hem adaldyljakdygy aýdylypdyr. Şenbe güni koronavirus karantinine garamazdan Türkmenabadyň we Farab etrawynyň häkimlikleriniň bilim bölümlerinde rus dili mugallimleriniň ýygyny geçirildi. Duşuga Milli Howpsuzlyk ministrliginiň wekilleri, häkimleriň orunbatarlary, prokurorlar we bilim işgärleri ýolbaşçylyk etdi. Klasslar koronavirus sebäpli ýapylmandyr. Olar indi asla açylmaz. Oktyabr aýyndan başlap mektep programmasyna girýän rus dili tapaklary adaldylar ýa-da ýok ediler diýip Türkmenabatdaky habarçymyz 14-nji sentýabrda gurrun berdi. 3-nji sentýabrda döwlet edaralarynyň birindäki çeşmämiz Türkmenistanda 2030-njy ýyla çenlekli mekdeplerde rus dilinde okudýan tapaklary ýok etmek meselesine hökümet derejesinde seredilýänligini habar berdi. Rus dilinde okudýan klasslaryň ýok edilmeginiň fonunda ilat häkimetleriň rus dilinde geplemezlik talaby bilen hem ýüzbeýüz boldy. Adatlyň habarçysy Türkmenabad şäherinde we Çärju hem Farab etraplarynda rus dilinde gürleýän türkmen maşgalalarynyň agdalaryndan türkmençe gürlemek talap edilýänligini gurrun berdi. Käbirler öý dolandyryş edaralaryna çağırylýar we olara işinden kowulmak haýbaty atylýar diýip Lewapdaky habarçymyz aýdýar. Ýurdun häkimetleri rus dilinde okudýan klasslary ýapmak barada resmi derejede beýanat ýaýratmadylar. Döwlet habar beriş serişdeleri bolup geçýän wakalary beýan etmedi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň bilim ministrliginden rus dilli tapaklaryň ýatyrylmagynyň sebäpleri barada düşündürüş almak tynançygy başa barmady. 15-nji sentýabrda Ortiýetiň Daşary işler ministrligi Aşgabatyň mekteplerinde rus dilindäki tapaklaryň ýapylmagy barada beýanat çap etdi. Beýanata görä Ortiýetiň Daşary işler ministrligi rus dilli tapaklary dikeltmek maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine hat berip düşündürüş sorapdyr we munyň Ortiýet Federasiýasy bilen Türkmenistanyň arasynda 2002-nji ýylyň 23-nji aprelinde Türkmenistanda rus dilini öwrenmegi Ortiýetde bolsa türkmen dilini öwrenmegi höweslendirýän düzgünleri berja etmek barada gol çekilen alalaşyga gabat gelýänligini belläpdir. Geçen hepde Ortiýetiň Türkmenistandaky elçihanasy türkmen mekdepleriniň rus dilindäki bölümleriniň ýapylmagyny gynanç bildirdi. Elçihananyň web sahypasynda 7-nji sentýabrda çap edilen habara görä rus dilinde bilim alýan okuwçylaryň enatalaryna bu bilim edaralaryny häzirki sanitariýa we arasaçylyk düzgünlerini berja etmek mümkin däldigi sebäpli mektep administrasiýasy tarapyndan şeýle karara gelinenligi aýdylypdyr. Habarçylaryň we adatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä rus dilinde okudýan sınıflaryň ýapylmagynyň sebäbi
syýasy karar bilen baglanşykly bolup biler. Prezidentiň administrasiýasyna ýakyn çeşme rus dilli tapaklaryň ýapylmagynyň ýaňy ýakynda ýurtdan çykyp giden etniki türkmenleriň türkmen pasportlaryny ýyrtmagyna degişli ýüze çykan waka bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Prezident uçarly ýurtdan gidip barýan türkmenleriň türkmen pasportlaryny ýyrtyp taşlamagyna degişli bir wakadan gahar gadaba mindi. Bardat şondan soň başlandy. Ol rus dilindäki ähli bilimi azaltmagy tapşyrdy. 2030-njy ýyla çenli ýa-da aýdylmagyna görä hatda 2025-nji ýyla çenli rus dilinde Pushkin adyndaky türkmen rus mektebinden başga bölümleriň hemmesini ýok etmegi buyurdy diýip Aşgabatdaky habarçymyz hökümetdäki çeşmäni seçirliýär. Türkmen News neşri 25-nji awgustda Türkmenabad Moskwa arasynda gatnan Ortiýetiň S7 howa ýollarynyň uçarynda Ortiýetiň we Türkmenistanyň raýatlygyna eýe bolan birnäçe adamyň uçuş üçin ähli derur gözekçiliginden we barlaglardan geçen soň hemme göz edip türkmen pasportlaryny ýyrtyp taşlandygyny habar berdi. Öňki ýyllarda Türkmenistanda türk dilinde okudyan universitet we mektepler ýapyldy. Türkmenistanyň ýaratynyň arasynda rus we türk dilleriniň meşhurlygy artýar. Köp adam Sputnik antennalary arkaly rus we türk telekanallaryny tomuşa edýär.